Aý boldy ba aldap başlady. Onda näme oglanlar, gysgaça sizi nemäni tanadaýyn. Nere krasawçik köpüňiz tanaýansyňyz Seri, ýagny Serdar. Nere Birýony Aman. Onam tanaýansyňyz. Nere Tsatsaboý, men meselem oň adyny bilemok. Oň ady näme? Ady Bezirgen. Bezirgen. Onsoň beýleki nemeler bardy sizde? Aksel bardy, başga kim bardy? Aksel bar i Muslim bar. Aksel i Muslim. Olaň atlary nemedäm? Ahmet bilen? Muslimiň ady Şiri, Akseliň ady Ahmet. Ahmet. Olara-da bärden salamlar, hany dört adamlyk ýer bolany üçin. Joja pula geldikmi? Mhm. A. Хорошо. Bu nere komandasyny ondan kim gurdy hany kimiň ýadyna düşdi men şu komandany guraýyn şul oglanlary alaýyn. Öň öň zatdy. Muslim men bile bolýas bärde bir ýerde okaýas i M4 diýip M4 öň adyny. Soň ady aý o diýen düşünemzogam tak ýöne il adyny ýazýa meňzeş edip bizem ýazanok. Oýnaýardyk beýle. I telefon zadam kän oýna düşünemzokdym onda. iPhone 5 S SE diýip bar. Şonda oýnaýardyk. Iti Aý soň bu Brioni zadyna çagyrdy klanyna. Kanaba diýip. Soň oňa gitdim. I soň bir düşünişmezlik zat boldy, iliň iliň boldy. Soň neme M4-lerem goşuldy. Kände. O soň bu Aman oýun taşlady zat dedim. Ondan Muslim bu Tatsa boy i daragoý şol No Rage diýip açdylar. Iň soňa meni çagyrdylar men geldim. Ondan soň Aksel geldi Ahmet. Soň Aman geldi. Siz haçandan bäri pa neme oýnaýaňyz? PUBG oýnaýaňyz? Haýsy sezondan bäri? Hmm. Üçünji sezon Girdim men kän düşünemogam solo oýnaýadym zat etýädim. Sag boluň. Üçünji sezon oýnap başladym kän düşünemok. Solo oýnaýan çykýan soň dörtde bäşde kän oýnamadym. Soň altyda oýnap başladym. Men ýedinji sezonda oýnap başladym ýöne düşünmän. Dokuzynjy sezonda komanda düzüp dokuzdan bäri serýozny oýnaýan. Muslimem şon ýaly şo meň bilen deňräk başlady. Siz bu wagt nirde okap ýörsüňiz? Üç oglan bile diýdiňiz-a, olar nirde mesele? A, zatda Rossiýada. Rossiýada? Maýkopda. Aman sen? Men Angliýada. Kowentri şäherinde. Amana neme diýerdiler efirde zatda ýadyňyza düşen bolsa aňyrsyna Angliýaň suratyny photoshop goýup Angliýada okaýar diýip. O surat o photoshop. Çyndanam photoshop bol. Gaýtmakam taýýarla. Ýo ýo çyn çyn surat. Başga işim ýokmy. Aha. Arkadan biri geldi. Öldürdün mi? Yo yo. Gelýänler bar ýene biri. Beşada. Aha geldi. Ýene biri bar. Öldü. Berme haberi. Göremem. Wo. Хорош. Arra. Kaldır ver kaldır ver. Ateş gelirseňiz öyle zat gerek gele. O gerek o bu zatlara gerek yok. Ha drone mıydı? Dökken öğrenişmekten. Üç adam, üç adam. Oo, men bärde näme tapdym? Hemme zat tapdym. Näme tapdyň sen? 6x gerekliň bar. Ýa ýa 6x bar. Ýa şkulla adam bolmak mümkin общagadan. Maşyny geçip giden Bärde maşyn duran eken ha. Ondan soň oglanlar maňa näme kän soraýarlar. Eee gowy oýnamak üçin näme etmeli diýip soraýarlar. E, bu meselede bir zat diýsem, iki sany çykar. Aý öz oýnabilýärmi näme diýer ýöne. Ýok, boş ver sen diňe öz pikiriň hawa. Öz öz oýnaýşym aýtsam. Obычно häzir rank oýnaýarda da wapşe oýnamaly däl. O zawaýwaçylyga asa barmak. Normal oýnasaň asa göni özi barýaň. I bökýän ýerleňe bagly. Sewerna gidip ýa Lipovka gidip on ýerleri böküp lutlap gaçyp oýnasaň bilemok. Oýna öwrenip bolarmy? Oýnanda analiz edip oýnasaň Oýnanda. Geçen oýnak eden ýalňyşyň indiki oýna zat etmän Gowy oýnajak bolsaň da çyndan gowy oýnajak bolsaň. Dabitlemän oýnasaň diýýäňmi? Ýa dabitleseň ol özüňe bagly sen ýykansoň näme bilen. Şu türkmenleň neme gürrüňi bar a? Dabitlemäň. Dabitlemäň. Ýa ondan protivniň hiç wagt pes görmeli däl, göwün ýetmezçilik etmeli däl. Köp kişiň etýän ýalňyşy şo. Gön ýüzüne baksana. Granat ýaz. Bak. Öldü Ony men meselem näme soran häzir öňüňizde bir turnir bar diýerler. Mysal berýän MS bolsun, Opium komandasy ýa-da Orslan komandasyny bilemok, şonuň üçin türkmenler komandasyndan aýtýan. Gazaklaň nemesi bolsun, zat bolsun, analiz üçin şolaň nemelerini görýäňizmi? Oýunlaryny zatlaryny nähili oýnaýarlar ekeni? Kem taraplary barmy? Turnir esasy şo ýöne ýaňky aýdaňda turnir oýnamak üçin şo turnirde nähili oýnaýar, şolara seredip näme etýär şony görýäň. Meselem, näçe barmakda oýnaýaňyz siz? Her her hili Muslim 4 oýnaýar. Muslim 4 barmak. Ahmet Aksalam 4 oýnaýar. Tata boy Aman men 5. 5 barmak. Aa. Nemäne porny žiroskoba ulanýarsyňyz? Aa, žiroskob. Pricelle diňe giroskopda atýas, barmakda ýok. Hmm. Aha. Meni ýene Žoržo pula getirdiler. Angarda biz bärde çepden girýäs. Aýtan galdy, üçünji, ikinji. Bilme görmedim ben men gön okdan açtym. Aha. Öňümde bar. Değdi. E, menem kelleden Ee, näme? Belteri açyk ya da bitleme açyk yani. Aroş. Kynmy? Hmm. Kim gowy oýnaýar? Iň komandaňyzda iň gowy bet oýnaýar. Tamam. Her kim men diýýär diýýär. Ýa edil o meselede häzir Nu, Çaça boý şu wagt alt test oýnaýar telefony. Ýöne alt testde häzir hijimizden kem pes oýnanok-da. Bak. Meň meň mneniýama telefonyny çalyşdy häzir zaýat zakaz et. Telefony gelse men gürläp oturmaýan onuň ýanynda. Iň erbet kim oýnaýar? Skill taýdan. Iň erbet men bir ýöne. Evet, on ýaly. On ýaly zada ýok. Ya ora oglanlar tüweleme hemmesi ot ýaly. Erbet oýnaýarlar. Bu näme diýjek? Her kim. Biz häzir pol oýunçy biz kibersportmen diýip bolanok. Hawa. Başladandan oýnaýar, onam aýdaýyn ha soň. Ýazar ki, Tamam, iki sany akyllylar diýýän. Aý, siz näme o, ne oýnaýan zat. Adam Ýoý. Lootlamadylar ha olar. Başga-da bar. Marked an airdrop. Meselem oglanlar e, bir ýyl täze başlaýar diýerler aý. Oglanyň bir ýyl täze başlaýar. Ondan Hmm. PUBG Mobile öwrenesi gelýär. Ondan şol näil oýnasy gowy ýa-da krysalap ýörsün bilýäňmi? Bilýäňde köp oýunçy neme etýändir, passiw oýnaýandyr ýöne ýatyp zat edip krysalap. Aý. Her kim öz oýnaýşy bar welin. Bilmedim-de. Bizem başda oýnap başlamyzda men-ä ýatýardym. Ýöne şu wagtdan men sorasaň şeýle maslahat bererin menä diňe gowy oýunçylar bilen oýnap indi özünden gowy oýnaýanlar bilen oýnap şolardan zat öwrenip ýörseň. Ýöne krysalap ýörenden mäşä böküp oýnabilýänler bilen oýnasaň. O taýda matypdyr. Marked a location. Ha, altdan Adam. ya. Hop. Marked a Hey location. Murik. Ýör ýör, toý bar, toý bar. Ay emme zat var Tüm- eken oğlum. Gel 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 gel. Ýok. Aha, dur. Ey biliň döwüldi. Myrat, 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 toý bar. Geldim. Myrat, ýör, ýör, Myrat. Bil döwüldi muňa. Ana gönlü 140 150. Ýakyn rana alan teleş görünýär. Ya oğlanın nämesi var diýip bir sorasaňyz. Nämesi bar? MK, Makasy bar. M4, hemme zady bar. Mende de bar. Ene Mende de var çykyp görkezýän. Ber senden alma. Çok üzgünüm. Olanlar näme okuýaňyz? Adymyzy aýtdyk ha hälo. Ya siz aýdyň men neme Meniň dynata adym kes. Aman. Be näme üçin PUBG Mobile, näme üçin başga oýun ýokmy? Başla şehri. Aý. Başga oýun ýok diýseň. Aha. Zordan normal. Bagi dura. Ne nirde al? Oh. Nide garlyk? Oh. Oh. Emin amına näme jogap berjegimi bilemok. Täzeden soraýa Murik nirden näçe ýaş? Näme okaýa? Durmuşdan. Durmuşdanmy? Ha. Şey diýen walla durmuşda özüňi tanatsaňyz diýen walla bro YouTuber'a meňzeş däl bile. Mende 8x bar gerek size. Ýok sag ol. Aý bilemok menä haladym bu oýny. Kän telefonda hiç hili oýun oýnamokdym men. Diňe kompýuter oýnaýardym. Telefonda oýnap gören oýnum bir şu. I gaty populýarny. Gyzykly-la. Şo sebäp. Maşyn bar öňde. Aha gördüm. Ýakyp geçer şuny. Ay. Ha. Meni bilýäňiz zarok. Näme dediň ýaňy düşünmedim bira. Sen bölümiň nämedi, näme okaýadyň? Ha, ugruň diýýäň. Hawa, ugruň. Ruski ýazyk. Näme? Ruski angliski. Ha, ruski angliski. Ha, mugallymçylyk. I nirden? Maýkopdan. Ýok. Russiýa. Orada Türkiýede, we Türkmenistandan nirden? Watch out! Ha, zat. Mardan, Mary Baýramaly. Mary Baýramaly. Zýom ekeni Watch ýa out. seri. Seri. Çaça boýam Müslimem Baýramaly. Hemmesi Baýramaly. Nirde bu? Ahmet Mardan. Maryň özünden. Şäherbaşy. Amante. Men Aşgabat. Aslym Balkanda ýöne Aşgabat ýaş. E, Okanda da inženerçilik okaýan. Inženerçilik. Kyn näme ýok. Aý, kyn bolýan. Arka. Maşyna seresap bola ora ýarlamasyn. E, bin al ýatma. Ha, oýnam Nesip bolsa. Dostun nirde? Dostun nirde? Ölü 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 ölü. Degmesene ha. Adam da iner. Nuri kenara diýär. Aha, men 556 ýok. Aha. Bedirgen. Hah, Bedirgen gerek tapdam. Enerji, enerji. 8x, 4x, 2x. Loot. Hayır. Gerek duydun alacağım. Indi koyna çepi laf koyar onu. Nenne maşyn mı? İki adam alypdyr. ha. Shelter'de. He. Hava shelter'de maşyn mı? Yani her falan mesela drone çağırdı. Gider mi der algada. Ayak yazacak diye. Ay sonra arattırmasam biraz. Telefondan sonra abi. Yani başka. Murik sana sonra versek bolýam. Ber ber ber. Sen näme üçin PUBG-ni telefondan oýnaňok? Emulatordan. Hmm, ana gowy sorag şu sen. Näme üçin özüň telefondan oýnap efir açyp Nabrot bolmasyn. Ýa Ýa. oýna bilmeýäni bilýär, şony öwrenerdiň dara bu bu ada sen. Birinji şul telefon gowy däl. Ha. Ee, ikinji bilenem men telefonda hiç hili oýun oýnamok. Hani kiçiräk oýunlar oýnandyryn ol Şu neme alamdan soň komp alamdan soň diňe munda oýun oýnaýyn. ha. Kompýuter oýunlaryny oýnaýan. Aha. Ha flergan atypdyrlar. Kontrol oýnaýardyň. Watch out! Yok kontrol oynamak ýöne League of Legends ondan. Ha kontrol öň oýnaýardym da. Ol bu ada elimden çykyp gidendir. 5 ýyl mundan 6 ýyl mundan. İşte League of Legends, PUBG Lite bolsun. Çoň ýaly oýunlar, Valorant. Täze bir zat çyksa barlap görýän öde. Kompýuteriň daýawy bolmaly lan. Hawa. Yani malı da güçlü şu ada. Edil soraga jogap berip bilýän bilemok, ona bilemok bolýan. Ýöne gyzyk boldy. Watch Evet. out! Meselem bir hepdäňe indi soňky wagtlarda öňkä garanda danada açanda başladı. Ha, o taýyny eşidip bilmedim. Bana bana efire goýmasaň bolýarmy? Ta ýöne ta özüň gyzyklanyp soraýan. Boldy boldy. Täzeden sora eşidip bilmedim sebäbi. Zat ne zanat zat etdiň ha. Aha. Zanat etmek üçin. Ýöne şol soňky wagtlarda soňky bir aýlykda zatda normal edil öňkä garanda gowy bolup başlady diýjek bolýan. Hawa hawa, Hudaýa şükür. Bir hepdäň dowamynda meselem sredni bolanda näçe näçe gelýär? Ýani Watch out. Men öz hesabym hop. Onam ýykdym ara. Aha, beýlekem gelýär. Sag sag arkanda. Neme, ony men hepdelik däl-de günlük hasapladym. Binimizem aldyk. Driver şöyle geçsin bärden video goýuşdyryn. Ana, e, nere komandasyna köp köp sag bolsun aýtýan. Video geldiler, neme etmediler, atkaz etmediler, geldiler, bile oýnadyk. Ellerine saglyk, oglanlaryň hemmesine spasiba, köp köp sag bolsun aýtýan. Sizem öz komandaňyz bilen şuň ýaly wideo goşulasyňyz gelse neme etseňiz bolýar maňa instagramdan ýazsaňyz bolýar üýşüp çekeris şuň ýaly. Ana oglanlar spasiba. Bolýar sagja bol brat. Bol Morik sag boluň. Size görüşýänçäk indiki wideolarda görüşýänçäk. Streamingde. Ana spasiba. Bolady indiki wideolarda görüşýänçä oglanlar. Bay bay. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.